Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 44-lenji sabagy, 44-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki juma gün Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň musulman bolan wakyýasyny we yslamyň baýragynyň serbelent bolmaklygyny we yslamyň kuwwat tapanlygyny batefsil eşitdiňiz. Wagty Hazreti Hamza we Hazreti Omar razyýallahu taala anhuma bular zarfy üç günüň içinde ikisi hem musulman bolup, bular yslamyň safyna dahyl boldy, bir inkylap berpa boldy. Batyl Ruba şikest boldy. Hak ruba kamýap boldy. We ähli batyllar, duşmany din, duşmany islam we duşmany Resul, bular perişan boldular, haýran boldular. Indi näme ederis? Ol din we ol milleti ki biz ony hasap edemiz ýokdyk. Biz ony mamuly bilýärdik. Biz ony nakam etmekli halýardyk. Ol biziň kalbymyzdan gelip jaý aldy. Biziň ketde-ketde palwanlarymyzy, şahsawarlarymyzy azhud etdi. Indi näme iş ederis? Abu Jahl Firawny ummat sersahtarin duşmany Resulullah bul zalym we seffak we hunhar Jabyr we sitemger, hasyt we hakyt we kineger. Bawujudi ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň haklygyny bilýärdi. Amma hasydu içgaralykdan ýaňa Kine-u bugz-u adawat sebäpli Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ganyna suwsap ýördi nauzubillahi min zalik. Allah Taala zitlik we inatlyk hakyň mukabylyna Çykmaklykdan hemmelerimize nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Şul wagtda hem akseren hak paýmal bolýar. Illeti zitlik we inat, hasad, kine, bugz we adawat kaýsy bir adamyň kalbynda jaý alsa, Jahalatyň aýnegi onuň gözüne dakylan bolsa, ol hak bolsa hem haky görmeýär. Haky batyl görýär. We özi batyl bolsa hem özüne hak görýär. Allah Taala bul syfaty rezileden her bireklerimize nejat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Sene ýedilenji Nebewi şuru boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň pygamberlige şuru edenden soň ýedilenji ýyl şuru boldy. Altylenji ýylyň awahyrlarynda Hazreti Hamza şiri Huda Hazreti Omary Faruk ýar we ýawary Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bul ikisi musulman bolandan soň kafirler köp perişan bolup heýran galdylar ki indi näme ederis? Bir gün Hanaý Kabanyň töwereginde kafirleriň serdarlarynyň bir tejemmugy bardy. Bir üýşmeleňi bardy. Şol üýşmeleňde Abu Jähil kowumyň serdarlaryna we jawanlaryna, moýsefitlerine hitap edip aýtdy ki, Bizler Muhammet barada köp çeşimpoşlyk etdik, köp tasamuh etdik, köp biperwalyk etdik. Munuň biziň abaýy we eždady dinimizge we bizlerge muhalyfaty hetden aşdy. Ruzba-ruz munuň özi taraky we pişraft edip barýar, amma bizler günbe-günden sust bolýas. Huş ediň diýdi. Eger Şul sistemde gidibersek, bizlere aýandada kamýaplyk, zindelik ýok diýdi. Bizler nakam bolarys. Bizler paýmal bolarys. Bizler zelil u har bolarys. Bawujudi ki Mekgäniň sadaratu, wekalatu, wezaratu tamamy ygtyýaratlary bizleriň elimizdeti. Bawujudi şunça mansabu rulumyz bilen bizler rubenakam bolup barýarys. We Muhammedi ki ol ýetim, garyp, miskin te, ol ruba taraky bolup barýar. Bul bizleriň şanymyza, bizleriň şöwketimize, bizleriň izzet we abroýumyza ketdeken zarba diýdi. Eger abaýy we eždady dinimizi mahfuz saklaly diýsek, öz izzet we abroýumyzy tahaffuz edeli diýsek, bizlerge zerur ki Bul diniň serçeşmesi ki Muhammet bolýar, şuny katl etmeli diýdi. Hemmeleriňiz mutawajjih boluň. Hiç kimiň elinden bul iş gelmedi diýdi. Muhammet ertir Hana-i Kabanyň ýanyna şu ýere namaz okymana gelýär diýdi. Men bir ketdeken daşy alyp, seždä giden pillan fark serine urjak diýdi, nauzubillahi min zalik. Muhammedi tenha özüm katl etjek diýdi, nauzubillahi min zalik. Eger halasaňyz sizler menden difa ediň, eger halasaňyz sizler meni Beni Haşyma teslim ediň, men Muhammedi katl edenden soň näme bolsam şo bolaýyn diýdi. Serdarlar, moýsefitler aýtdylar ki, eý Abul Hikam, Abu Kunýetite. Sen bizleriň serdarymyz, bizleriň pişwamyz, bizleriň moýsefidimiz bolýarsyň. Seniň gepiňi bizler taýyt etýäris. Wa seni bizler tenha goýmaýarys duşmanyň mukabylynda we duşmanyň elinde. Sen şul göwnüňe gelen işi enjam ber, bizler sagyr-u kebir, baý-u garyp, moýsefid-u raýat hemmämiz seniň himaýatyňda we seniň difageriň bizler, bizler senden himaýatam ederis, seni Beni Haşymyň eline teslim etmeris diýdi. Bul ahd-u peýman edenden soň, ertesi, ertir namazyň wagtynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hane-i Kabaga ybadat üçin, namaz okymaklyk üçin öýlerinden çykyp geldiler. We Abu Jahal hem Owalky alan tesmimine binaen bir ketdeken daşy alyp, bul hereket etdi. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza durdular. Abu Jahal Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme görünmän Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyndan geldi. Pygamberimiz seždä giden pilläsinde munuň özi daşy ýokarrak göterip garypdy ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek farky serlerine ursa. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň muhafyz we nigahbany kimdi aýdyň bawazy bilen? Allah jelle jelaluhu. Wallahu yasimuka anin nas. Allah Taala wada beren tow pygamberim açaýana elan etginiň. Islama aşikara dawat berginiň. Hiç kimden gorkmagynyň, howfu heras etmeginiň. Wallahu yasimuka anin nas. Duşmanlaryň şerinden, duşmanlaryň kasdy suundan Duşmanlaryň musybatyndan seni hyfazat etjek men Allah özüm bolmaly diýip Subhanallah diýiň owazy bilen. Allah Taala Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam we Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselam bu ikisini iberdi. Baryň! Meniň mahbub pygamberim meniň öýümde Meniň huzurymda maňlaýyny seždä goýup dur. Meniň duşmanym we meniň Resulymyň duşmany, meniň dinimiň duşmany onuň janyna kast edip, daşy kellesine göterip dur. Baryň meniň mahbub pygamberimden difa ediň diýip subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hazreti Jibrail salatu wessalam Hazreti Mikail aleyhissalatu wessalam geldiler. Fawran ýetişdiler. Abu Jahl daşy götere urra. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iki gapdal gapdalynda durup, ikisi iki lök diýäniň şekli suratynda boldy. Subhanallah diýiň owazy bilen. Ol lök diýeý ki, ol eger kahru gazaba minip, agzyny açasa, onuň alynda insanlaryň bir kepdeken jemaaty durup bilmeýär. Durup bilýärmi aýdyň owazy bilen. Hiç kim onuň ýanyna baryp bilmeýär. Iki lök düýe suratynda, birisi pygamberlerimiziň sag tarapynda we birisi pygamberlerimiziň çep tarapynda fawran geldiler-de Abu Jähiliň üstüne agzyny açdylar we Abu Jähiliň üstüne hüjüm etdi. Abu Jähil gorkup elinden daşy gaçdy. Götinjekläp ýykyldy. Pes ýere jaýyndan turup yzyna tarap gaçdy. Allahu ekber diýen owazy bilen. Merdem Resulullanyň ganyna suwsap ýören duşmanlar olar hazir bolupdy ki, Abu Jehel wagty ki Muhammedi katl etse, bizler Abu Jehelden difa ederis diýip. Bir jemaýy kafirlerden we duşmanlardan şol makamda hazirdi. Gördi ki, Abu Jähli mel'unyň elinden daş gaçdy. Abu Jähl götdinjekläp gaýdyp ýykyldy. Jaýyndan turup ýene ýykylýardy, ýene gaçýardy, ýene ýykylýardy, ýene gaçýardy. Bilahyra ol jemaata özüni ýetirdi. Hemme heýran galdylar. Ha Abul Hakem! Ha serdarymyz! Ha munsefidimiz! Näme bolýar? Bizler seniň yzyňda difager bolup, istada bolup durus. Näşe Muhammedi katl etmediň? Abu Jähil kellesini yrap aýtdy ki, Abu Jähil aýtdy ki, Muhammediň eýesi bar eken diý, subhanallah diň owazy bilen. A, men wagty ki daşy göterip bardym. Azm bil jezm edipdim we kast kast edipdim ki, Muhammediň fark eserine daşy ursam, amma iki sanak lök düýe, eger ony sizler göräseňiz gorkup ýykylartyňyz diýdi. A, iki sanak lök düýe meniň üstüme hujum etdi, garypdy ki meni dişlese we meni halak etse. Meniň Endamyma lerze geldi, elimde ysgyn galmady, men naçar yza gaçdym diýdi. Allahu Ekber diýiň bu owazy belent. Belent owazdan aýdyň Allahu Ekber. Allah Taala öz mahbub pygamberini närakam hifazat etýär. Bul taryh islam bizlerge sabak berýär ki, bizler hem eger pygamberimiziň dinine mahkem bolsak, pygamberimiziň Dinini mähkem tutsak, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň syratyna eger amal etsek, Allah Taala bizlerini hem duşmandan şu rakam hifazat etmeli inşallahul aziz. Hem çunaniki öz Resulyny hifazat etdi. Hem çunaniki öz pygamberini sersaht zalim we duşmandan hifazat etdi. Bil-ahyra ýene hem duşmanyň kast-u irada, desise-u towtiýa, purgeramy sue nakam boldy. Bular haýyb-u hasyr bolup, wapas gaýtdylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem arkaýyn namazlaryny okyp, ybadatlaryny enjam berip, bularynyň özi hem öz medreselerine. Dary Arkamga tarap hereket etdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki bul wakyýadan Abu Talyp habar tapdy. Owwala-ha Abu Jähel we serdary kowum Omar ibn Hattapny götergiläp, gylyjyny ýalaňaçlap, Muhammedi katl etmäne iberipdir. Onuň yzy Abu Jähliň özi ertir namazyň wagtynda kowumlary bilen gelip Muhammedi katl etmekçin bolupdyr. Bul wakýalary serbe-ser Abu Talyp eşidip, Abu Talyp köp perişan boldy. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň agasy, ketdeken difageri we Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň gamharu hemderditi. Bul aýtdy ki, Eger bul halatda gidiberse, imkany bar ki, meniň inime Muhammady Muhammedi duşmanlaryň özi gaýsy bir kemine getirip, gire getirip, şaýat ki katl etse. Şol jihetden suwdan owwal böwet diýipdir. Muňa bir tesmimi jiddi we tesmimi katy alaýyn ki, duşmanyň ruhyýetini we duşmanyň azm-u iradalaryna şikest berer ýanak diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Abu Talyp şol altynjy sene Nebewiniň Ahyrky aýlarynda bir jelse aldy. Bul jelsede öz inaga kowumlary garyndaşlarynyň serdarlaryny, pahlawanlaryny, moýsefitlerini hemmesini jemledi. Onuň içinde musulmanlary hem bardy, kafirleri hem bardy, häli musulman bolmadyklary hem bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň musulman bolan agasy Hazreti Hamza şiri Huda hem bardy. We musulman bolmadyk agasy Abbas ibn Abdylmuttalip hem bardy. We başga Beni Haşymyň pahlawanlary, edermenleri, jowanlary, moýsefitleri we baý-u-garyp hemmeleri hazyrdy. Bularyň hemmesini Abu Talyp dawat etdi, jemledi. Bulary jemländen soň Abu Talyp Bularynyň özi bir ajap kasyda okydy. Ol kasydada öz ata-babalaryny we öz kowumyny, Beni Haşym kowumy taryp etdi. Ol kasydada we onuň ahyryndaky hutbada öz inagaw kowumlaryna, garyndaşlaryna hemmesine aýtdy ki, Eý meniň ýaş kiçilerim! Eý meniň inagalarym! Kowum-u garyndaşlarym, jewan-u moýsefitlerim, hemmeleriňiz mutawejji boluň! Bizleriň neslu-nesebimiz, bizleriň ata-u baba-u babakelanlarymyz hemmesi ýagşy ad-u ýagşy abraý bilen öten diýdi. Bizleriň içimizde hiç bir betnam, Bigaýrat, fahaş, aýýaş, reswa, rusyýa-u şermende ynsanyň özi bizleriň neslu-nesebimizde öten däl diýdi. Bizleriň neslu-neseplerimiz pakiza. Syfaty alyýalar bilen bizleriň tamamy ata-babalarymyz muttasyf, sahawat bilen, adalat bilen, hyzmat bilen, difagerlik bilen, garypperwerlig-u raaýaperwerlik bilen, mazlumperwerlik bilen, mazlumdan difa etmeklik bilen, her now'i gaýrat-u jür'at-u sahawat-u adalat, her now'i syfaty alyýeler bilen biziň ata-babalarymyz muttasyf. Baýat ki bizler hem ata-babalarymyzyň gaýrat-u, jür'at-u, neňdarlygyny baýat ki bizler meddi nazar alsak diýdi. Subhanallah diýiň we owazy beren. Biziň inagamyzyň içinde, biziň kowumymyzyň içinde biziň inimiz Muhammet bul dawaý nübüwwet etdi. Men dakykan bilýärin ki, munuň ýoly hak diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Munuň getiren kitaby hak diýdi. Munuň dini hak diýdi. Wa takryban 46 ýyl boldy diýdi, 46 ýyl, 46 ýaşan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hala çellin ne men we ne sizler we ne tamamy kowmuň özi mundan kaýsy bir hyýanatu, kaýsy bir biadalatlygy, kaýsy bir bedahlaklygy gören däl diýdi. We hiç billasynda mundan bir ýalan gepi hiç kim müşahide eden däl diýdi. Şol jihetden men dakykan bilýörün ki sizleriň bul iniňiziň. Sizleriň bul inagaňyzyň ýoly hak diýdi. Edip bilseňiz-ä hemmäňiz iman getiriň. Taby boluň. Hezreti Hamza we Ali şekilli sag-u çepinde tapylyňlar. Öz inagaňyzdan difa ediňler. Jan gurban ediňler. Mal gurban ediňler. Kuwwat-u takatyňyzy gurban ediň. Munuň dinine iman getiriň. Özüne difager boluň. Kuranyna difager boluň. Imanyna difager boluň diýip subhanallah diýiň owazy bilen. Eger edip bilmeseňiz, onda neňdarlyg-u, komdarlyg-u, inagadarlyk gaýratyny elden bermäň diýdi subhanallah diýiň owazy bilen. A, bul nämeden bolsa inagaňyz bolýar, komyňyz bolýar. Sizlere bir ketdeken neň we ar ki, agýar-u biganalar gelip sizinleriň iniňize tejawuz etse, sizleriň inagaňyza tejawuz etse, sizler seteň-seteň baýlyk sürüp we pahlawanlyk sürüp meýdanda gezip ýörseňiz we sizleriň inagaňyzy duşmanlar haru zelil etse diýdi. Bul sizleriň neňi namusyňyza hylaf. Bul sizleriň gaýraty abaýy we eždadyňyza hylaf. Bul sizleriň izzet we abroýyňyza hylaf. Şol jihetden oý nagalarym, huş ediň, öz neňi namusyňyzy, öz gaýraty abaýy we eždadyňyzy tahaffuz ediň diýdi subhanallah diýiň bawazy. Wagty ki Abu Jahl, Abu Talib Bul hutbany we bul kasydany okyn pillasynda inagalarynyň hemmesi bardy. Amma bir bedbagt ýokdy ki Abu Lahab. Abu Lahab. Bul Abu Jahlyň safyndady. Bol hasytdy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge sersaht duşman bolandy. Bawujudi inagasy bolup durup hem ne imandarlyk görkezdi, ne neňdarlyk görkezdi. Neňem etmedi, imanam getirmedi. Amma başga hemme inagalary bardy. Beni Haşym handanynyň hemme moýsefidu jowanlary, pahlawanlary, baý-garyplary, moýsefidu serdarlary hemmesi ýaňky jelsede bardy. Bularyň özi beýek sada hemmesi Abu Talybyň dawatyna lebbeýk diýip, bularyň ketde-ketde serdarlary, pahlawanlary jaýyndan turup aýtdylar ki, Bizler Ta ahyry katreý hun Muhammede difager wa Muhammede hemkar diýip subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ta wagty ki bedenimizde katreý hun bar, ramaky jan bizleriň bedenimizde baky, bizler Muhammedden difa ederis diýdi. We Muhammedi agýar we biganalaryň eline, duşmanyň eline bizler teslim etmiýoris. Eger kaýsy bir adam Muhammediň janyna kast etse, bizler öz janymyzy onuň mukabylyna sufar ederis diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy. Hemmesi ýeke-ýeke Abu Talybyň eline kawl berdiler. Abu Talybyň eline kawl berdiler. Kawl berip, wada-i bawusuk etdiler ki, bizler 100% fiset Muhammedden difa ederis diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy. Bularyň hemmesi el berişdiler, kabul berişdiler, dua-pata etdiler. Bilahyra musulmany bolsun ýa kafiri, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kowmy, inagalary, siwaý Abu Lahabdan başga hemmesi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden difa etmeklige el berip, kabul berip dua-pata etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wa wagty ki Bul habaryň özi Mekgäniň karýalaryna, kowumlaryna neşir boldy. Olaryň ýene birnäçe metr howselesi pesledi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Oho! Bul has ketdeken wakyýa bolupdyr. Indi kim, kim gaýraty bar ki Muhammede jürat edip el degirse? Benu Haşym hemmesi jan bermeklige teýýar bolupdyr. Gan berip dökmeklige teýýar bolupdyrlar. Öz neň-u namus inagasyndan tahaffuz etmeklige hemmesi kawl beripdir. Muny eşidip, kafirler sarasema boldy. Kafirlerde gaýrat-u jüraty 10% fisedem galmady. Bil ahyra Bular ýaňdan hem Hakyň mukabylasyna bir tesmimi başga aldylar. Ki şu puldan hem kafyryň perzentleri, Abu Jahylyň perzentleri, Abu Lahabyň perzentleri we. Duşmany din, duşmany islamyň perzentleri ki, 1400 ýyldan bäri silsile be silsile islama muhalyfatçylyk edip gelýär. Ahyrynda güýji ýetmese, bu gün hem şol tesmim plan alýarlar ki, tahrimi ykdysady, tahrimi muaşereti, tahrimi taallukaty, Na bul tesmim aldylar. Şu bilenem görýärsiňiz ki, musulman memlekete wagtyky güýji ýetse-hä, güýji ýetse-hä kafirler hemmesi jemlenşip hüjüm etýärler. Hemmesi jemlenşip hüjüm etýärler. Maksat we hedefi Islam we Kurany nabut etmeklik. Amma musulmanyň göwnüne gelýär ki, bizlere kömege gelen, hemkarlyga gelen we bizlerden difa etmeklige gelen diýip. Türkmenleriň makulasy bar, zarbul mesel bar. Haýsy bir wagt gyzlaryň özi aýdan eken. Maýdajyk gyzlar, oglanlar Kömelegi zamarryk düşýär eken baharyň wagtynda. Muny çöplemäne giden pillasynda bul oglanlar öz içinde tesmim alypdyr ki, o ýerde kömelek bar, bu ýerde kömelek bar diýip şul gyzlary aňrak alyp gideli danigim. Wa bularyň abroýyna kast edeli diýipdirler. Şu rakam tesmim alan ekenler. Soň ö çapalaşyp baryp mana bu ýerde kömelek bar. Bular maýda gyzlaram çapalaşyp barýar o ýerde hiç gep ýok. Çapalap gitýärler bu ýerde bar. O ýere baryp görse o ýerde hem ýok şu edip alyp girip barýar bular aňrak alyp girip barýar. Soň içinde bir hüşýarragy bar eken. Bul aýtdy diýer ki bizleriň gözümiz kömelekde, amma oglanlaryň gözi çömelekde diýdi diýer. Ýagny bularyň gözi bizleriň neňi namusymyzda we bizleriň gözümiz bolsa kömelekde, bizler bolsa kömelege aldanyp barýos bardyr diýip. Şonuň şekilli bul zarbul mesel bolup galan. Ýene huşýar boluň, duşmanyň gözi çömelegiňizde we sizleriň gözüňiz kömelekde bolmasyn diýipdir. Ha, Wagtyky duşman Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň wagtyndan bäri bizleriň janymyza, imanymyza, Kuranymyza, dinimize, izzet we abroýymyza olaryň özi göz tiken. Bizleriň neňu-namusymyza göz tiken. Edip bilse-hä olar her nowai musybet-u muşkulaty bizleriň üstümize warid etmeklikden daryg etmeýär. Bilahyra güýji ýetmedik memlekete bolsa tahrim ykdysady waz etýär. Munuň bilen gaty taallukat ediň. Söwda satyklary men ediň. Munuň puluny hiç ýerlere terwiç bermäň. Görüp otyrsyňyz. Halaty hazyrda. Ana şul desisa, şol progeramy su 1400 ýyl awwal biziň paýgamberimiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, onuň şagirdi desti awwallar sahabalar we olaryň ýar-u medetgarlary kabileý Benu Haşymyň üstüne tahrimi ykdysady kafirler tarapdan weze bolandy. Bularyň hemmesi jemlenşip, bular ýaňdan ittifaklaşdylar. Tawajjy boluň. Bular aýtdylar ki, indi Muhammet we onuň tabedarlaryna bizler destrazlyk etmekligimiz hem gaty muşkul bolup galdy diýdi. Benu Haşym mukabylda dursa, ketdeken hunrizlik peýda bolup, köpden köp öler, azdan az öler. Bizler egerçi köp bolsak hem, olar az bolsa hem, eger olar gylyju, naýza-u, tir-u, kemanlary wagtyky meýdana taşlasa, bizler köp bolsak, bizlerden köp öler diýdi. Olar az bolsa, olardan az öler. Katl-u hunrizlikler bolar. Şol jähetden ýaňdan bir desise gurşaly ki, olaryň özleri mejbur bolsun bizleriň kadamymyza gelmäne diýdi. Näme iş ederis? Abu Jahl ra'sindeti, Ubeý ibn Halaf, Umeýýe ibn Halaf, Walid ibn Mugyra, As ibn Wail, tamamy Kelde ibn Useýd, Ahnes ibn Şuraýk we ol zalym we jabur sitemgerler jemlenşdiler. Bular aýtdylar, bir ähtnama ýazaly, bir muahyda tesbit edeli we munda tahrimi ykdysady we tahrimi taallukaty, kat'y rawabit bularyň hemmesi bu tahrimleri Beni Haşymyň üstüne wez edeli diýdi. Ýagny bir katynama ýazyldy. We bul katynamanyň kança maddalary bardy. Ol maddalaryndan hemmeden muhimi şuldy ki, Beni Haşym bilen hiç kimiň özi ykdysady taallukat etmesin, ýagny alym-satym etmesin diýdi. Bularga bir rupiýalyk galla hem bermesin, azuka hem bermesin, hiç zat bularga nanu-nafaka bularga satmasyn diýdi. We ikilenji maddasy şuldy ki, bular bilen nika etmesin diýdi. Adam bermesin we adam almasyn hiç bir kowumyň özi diýdi. We üçlenji maddasy şuldy ki, bular bilen raft-amat etmesin, baryş-geliş etmesinler diýdi. Baryş-geliş etmesin, dostluk etmesin. We törtlenji jüzi şuldy ki, bular bilen gepleşmesin hem diýdi. Her ýerde duşsa ýüzüni bu tarap sowup etsinler diýdi. Salam berse salamyna jogap bermesin diýdi hiç kim diýdi. We şul muahide her kim durmasa, ony hem bizler kowumdan çykarjak diýdi. Ol hem şolaryň üstüne diýdi. Wagty ki muahidany ýazdy, rowaýatlarda gelýär, muny ýazan adamyň, katybyň ady Mansur ibn Akrameti. Mansur ibn Akrama. Bul katynamany ýazdy we bul tahrim ykdysadyny kitabat etdi. Amma Allah tebarek we taalanyň özi zalymlara, jabyr we sütemgerlere her wagtda görkezýär, lekin ibret alsa kaýsy bir adam sabak alsa. Köp pursat ötmäpdi ki şul katynamany ýazan ugra ýaňky katybyň eli şel boldy Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Eli şel boldy. Barmaklary galam tutmanyny goýdy. Ol ta ölinçan onuň eli soň ysmady diýer. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Allah Taala öz duşmanlaryndan intikam alýar. Öz pygamberiniň duşmanlaryndan intikam alýar. We bul katynamany ýazyp, hemmesi muňa şasty möhür etdiler we eltip muny Hane-i Käbäniň içinden asyp goýdular. Hane-i Käbäniň içinden asyp goýdular we gyşlag we karýalara eýlan etdiler. Hemmä habar berdi. Bil-ahyra tahrimi ykdysady we irtibady şuru boldy. Abu Talyp we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kowmy Beni Haşymyň özi mejbur boldy. Bularynyň özi meşwere alyp, jemlenşdiler dänigim bular öýlerinden göçüp, iki dagyň ortasy bir dere bardy, ol deräniň özi Şabi Abi Talyp diýip meşhur, şol derä göçüp baryp haýma gurap, şo ýerde bularynyň özi mahsur boldular, bendi boldular we üç ýyllap şo ýerde bendide galdylar. Üç ýyllap. We bu üç ýylyň içinde bularyň üstüne kança wakyalar geldi, kança hadysalar geldi. Üç ýyldan soň Allah tebarek we taalanyň imtihany musulmanlaryň üstünden we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň üstünden göterilip, ondan soň kat'y öz içlerinde jenjelleşip, uruş tapyp, naittifaklyk tapylyp kapyrlaryň öz içinde kat'ynamasy halas boldy. We bul tahrimi ykdysadysy halas boldy. Allah Tagalanyň gudraty kamylasy bilen ony gurçuk iýdi. Ajyp-ajyp wakyalary bar. Inşaallahul aziz, aýanda jumalarda huzurlaryňyzda batefsil beýan bolar. Hulasa aziz kowumlar, aziz moýsefitler, aziz mehmanlar, dakyk mutawajjy boluň, taryhy Resulullah we taryhy Islam bizlerge sabak berýär ki, her now'y muşkilat we musybat duşmany Islam tarapdan bizleriň üstümize gelse, Istikamat etmeli, sabr-u howsala etmeli, duşmana teslim bolmaly däl, gerden ham etmeli däl we olaryň mukabylynda her kança dinden, islamdan, Kurandan, imandan difa etmeli we her kimiki din-u Kuran-u imandan difa etse, ol garyp bolsa hem kamyýap, baý bolsa hem kamyýap, moýsefit bolsa hem kamyýap, onuň özi jowan bolsa hem kamyýap. Şol jähetden raýy kamyýaplyk, Rahy nejat, rahy izzet, rahy abru, rahy haýyr we rahy bereket Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerini, dini mukaddeslaryny, Kuranyny, merkezi Kurany ki mesjid we medreseler, warisi Resulullah ki ulama we tulabalar şulardan difa etmeklikde, şularga hemkar bolmaklykda we şularga taawun etmeklikde we şular bilen kadam ba kadam saf ba saf Dini Islamga amal etmeklikde Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena.